Salam dostlar. Bizim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Häzirki wagtda YouTube'da türkmen dilinde videolaryň we kontentleriň az bolanyny sebäpli biz Tolkun adly kanal açmagy özümize makul bildik. Bizim ilkinji videomuzun ady Salam YouTube. YouTube bu video paylaşım web sayfasıdır. Bu web sayfasına ulanjylar video yükläp, görüp hem paylaşyp bilýärler. Häzirki wagtda YouTube'un merkezi binasy ABŞ'niň Kaliforniya ştatynyň San Bruno şäherinde ýerleşýär. YouTube platformasy 2005-nji ýylyň 15-nji fevralyna PayPal'ın 3 kişiler tarapyndan esaslandyrylýar. Bular Steve Chen, Chad Hurley we Javed Karim. Emma 2006-njy ýylyň noýabrynda Google YouTube platformasyny $1,650 milyon satyn alýar. Bugünümizde Google'dan soňky iň köp ulanylýan web sahypasydyr. YouTube her minutda 500 saatdan urak video yüklenýär. 2019-njy ýylda YouTube'un gazanan puly $15 milyard Amerikan dollaryna barabar bolşýaly. Häzirki wagtda YouTube'un bahasy $160 milyard Amerikan dollaryna barabardyr. YouTube'un ilkinji merkezi binasy San Mateo şäherindäki Yapon restoranynyň üstünde ýerleşýärdi. İlkinji YouTube videosy 18 sekunddan ibaret bolup, bu YouTube esaslandyrjylaryň biri Javed Karim tarapyndan San Diego haýwanat bagynda video şekilli ýazga geçirildi we paylaşyldy. Bu video häzir hem YouTube'da dur, eger görmek isleýänler üçin linkini aşağıda hökman goýarys. 2017-nji ýylyň fevral aýynda YouTube saýty ýerýän çağlar üçin aýratyn täze bir programma hödürledi. YouTube Kids diýip adlandyrylýan bu programma maşgalalara çağlar, sagatda ötünçäklendirmek we seredilýän mazmun kesitlemek ýaly aýratynlyklar hödürleýär. Häzirki wagtda YouTube'da müňlerçe, ýüz müňlerçe kanal bar we milyonlarça, belki de milliardlarça video bar. Şol videolardan iň meşhurlar barada aýtsam, iň köp prosmotry bolan, edil şol bir wagtyň özünde iň köp like bolan video Despacito klibidir. Belki bilmeýänler soň bu video Guinness Rekordlar kitabyna 7 gedek girdi. Bu platformada iň köp agdasy bolan 5 kanal agdak geçsek, olardan birinjisi T-Series. Ýagny bu hindi kinolarynyň we klipleriň trailerlerini paylaşýan kanal. Bu kanalyň 133 milyon agdasy bar. İkinci ýerde dünýä bellesi ýalanýan YouTuber PewDiePie, ýagny 1,3 milyon agdasy bar. Üçüncü ýerde bolsa CoComelon Nursery Rhymes kanaly, ýagny 75 milyon 900 000 agdasy bar. Dördüncü ýerde Set India kanaly, ýagny 67 milyon 400 000 agdasy bar. Beşinji ýerde 5 Minute Crafts kanaly, ýagny 65 milyon 200 000 agdasy bar. YouTube'da iň köp like alan video her hem bellek geçişimiz ýaly Despacito klibidir. Ýagny munyň 36 milyon like bar. Iň köp dislike alan video barada aýtsam, ýagny bu video YouTube Rewind 2018 diýip adlandyrylýar. Bu video YouTube'un öz resmi kanal tarapyndan düşürilip yüklenen. Bu videonyň iň köp dislike almagynyň sebäbi dünýä meşhur blogger PewDiePie'ň ýok bolmagy, ikincisi bolsa Fortnite oýuny barada düşürilmegi, dogrusu many ýok. Bu videoda dünýä belli aktyor Will Smith'in bolmagy hem bu videonyň bunça dislike almany öňüne alyp bilmedi. Bu videonyň jemi 17 milyon dislike bar. Soňky 2019-njy ýylyň YouTube Rewind videosynyň hem 8 milyondan urak dislike bar. YouTube Rewind bu ýyl näçe dislike alar diýip pikir edýäňiz? Öz pikirleriňizi kommentarda bellemeýi ýatdan çykarma. Bu videony halandan soň video like basmagy, öz pikirleriňizi kommentarda ýazmagy we iň esasy kanala abone bolmagy unutmaň. Indi videolarda görüşýänçä.